Salam hormatly 8 FM dinleyijileri. Bu 2019-njy ýylda birinji edek podcastymyza dowam edýäs. Bugun taryhy gürleşip başlaly diýip karara geldik. Türkiýeden Mehriban bilen taryha giriş diýen ýaly taryh näme gerek diýen soraglara jogap bilen Mehriban bilen gürleşýäris. Salam Mehriban. Salam Dowran. Gomy adalaňyz? Ýaşy, özüňem gomy. Şükür menem gowy. Şuňky geçmişe çağıran üçin köp sag ol. Bugünkü gepleşimizi tarih wakyny, hani tarih näme üçin öwrenmeli, näme üçin bize gerek diýen tema bilen başlamak isleýän. Ondan soň sen bermek isleýän soragyň bar, men şoňa görä soraga jogap bereň. Edil sorag diýsek dogry bolmaz. Umum tarih näme diýen, tarih näme gerek bizen tarih diýilýän zat bada durmuşymyzda. Soň şonu açyklap özüňizçe bir zatlar aýdyp berip bilsek, gumka diýen özümizi tarih barada pikirlerimizi berdi aýtsak gumka diýen. Doğru. Herodot barada başlasın meýle ilki bilen. Herodot'un atasy başlaýa ilki bilen. Herodot öz kitabyny tarih näme üçin gerek? Biz tarihi näme üçin öwrenmeli? Has giňişlerini şo taýda düşünürk geçe. Buna diýe tarih sapakla şu an tarihi tanımak üçin, ondan soň onu tertipleşdirmek üçin oň zeruriýeti barady. Gepleşimizi azap geçmekçi. İlki bilen berde tarihi tanımak. Tarih tanımak üçin üstücü dinlemeli. Nokodumuzam tarihte bolmazsa bolmazı diýen bileceğimiz tanımalı sözlerimiz var. Misal üçin tarih adam zatlaryň geçmişindäki jemgyýetini barlygdan geçirýär. Ondan soň tarihi tanamamyzyň başga-da bir näçe bu näme üçin bar diýen soragy jogap berjek bolsak, bu adam zatlaryň tarihini derinöwden geçirmemizi gidip hayvanları ya da ösümlükleri tarihini derinöwden geçirmeýär. Sebäbi ol ayrı bir bilimiň şahasy, yani mowzu bolup durýar. Bizim ele aljak mowzumuz olsa ata-babalarymyzyň, adam zatlaryň jemgyýetini diýenimizde döwletleriň, tire taýpalaryň, olaryň geçmişini barlygdan geçirýäs. Ondan soňky ikinji bolmazsa bolmazymyz diýip aýtjak zadymyzam tarihte yer we bagtdyr. Yer, misal üçin biz tarihi nälik diýsem Yani wagt diýdiň. Aynen, yer we bagty derňe edemizde. Derňe eden altymyzda wagtyň Wagt meselem men belli alypdyryn. Wagt diýemizde meselem 100 ýyly el alyp bilýäs, asyrlary el alyp bilýäs, soň belli 90-njy ýylyň plan döwri diýip aýdyp bilýäs. Doğru. Biram yer görnüşinde belli alypdyryn. Yerem meselem Aziýa tarihi diýip, Ýewropa tarihi ýa-da Balkanlaryň tarihi ýa-da doğru aýtjan. Benim şu topraklarynyň tarihi diýip şeýle belli alyp bilýän ekeni. Doğru. Menem şonu aýtjak boldum. Wagta görä, yere görä, hem mowzuga görä tarih 3 aýrýas. Misal üçin wagta görä diýenimizde 20-nji ýüzyl ýa-da 500-nji erada ýa-da Seljuklu döwrüni diýip aýry araşdyrma zat etmeli bolýar, şolary derňewlemeli bolýar. Yere görä diýemizde de Aziýa tarihi girýär, buňa Awropa tarihi girýär. Öz
şäherimiz mary bolsun, daşawuz bolsun, öz lewap velayeti bolsun we şuňa meňzeş şäherler girýär, taryha girýär. Hı hı. Mowzu de saglygy barada saglyk taryhy, din taryhy, kültür taryhy, ykdysat taryhy we şuňa meňzeş bir näçe mowzudy ele alyp bilýär. Sebäbi bular hemmesi taryhyň içine girýär. Ýene de Doğru. başga tarihde iki sany aýrym bar. Olaram umumy tarih hemem şahsy tarih. Eger biz tarihi öwrenjek bolsak, şuňalyk ele almaly. İlk aýyrmaly bolýas. Olary parça-parça bölmeli bolýas. Detallar Umumy aýyrmaly. Hı hı. ha, umumy tarih hem de şahsy tarih. Umumy tariha näle tarih girýär? Mysal üçin dünýä tarihi, ondan soň Awrupa tarihi, Seljuklu tarihi ve Osmanlı tarihi. Şuňa meňdeş tarihler girýär. Şahsy tarih bolanyny näle bolýar? Mysal üçin şuňaly, şol ýere değişli, şol şähere değişli bolan, mysal üçin 1071-nji ýyldy Beýik Seljukluda Malazgirt söwüşi. Bu Ýa. şahsy tarih bolýar. Başga da tariha değişli tarih bilimi bize näme üçin gerekli? Näme üçin sıpatlı, yani sıpatlandyrýas, näme üçin çäklendirýäs diýip sorajak bolsak, tarihi biz sebäbi geleceğe ışık tutýar. Yani geleceğimiz, bizim geleceğimizi näle ýolanmasyny bize bir köprü bağlanş, köprü gurup berýärdi aslında. Ýa. Ol Hem azajykladyr ýanky klişe diýilýär, atem şu käwir sözleri mesela Türkiýede okap böreňiz soň türkçe ragamaydan mesela Awrupa diýen bizde ulanyş sözler bar. Ony dinleýijiler aýplaşmasynlar, sebäbi her kim öz bilim alýan ýerindäki dilini bilim alýarlar. Ama men ilk başta şunu dile getirjekdim. Yani bir yanlışlığım olsa şu attan başlan. Ha. Indi bärde ýan aýtdyk mesela tarihiň esasy geçmişdäki bolan wakalardan sapak çıkarıp erwet waka bolan bolsa şu erwet wakadan sapak çıkarıp indikilerde şu erwetligi ýaşamadlyk üçin ýa-da gowur waka bolan bolsa gow işler edilen bolsa tarihde indi şolar etdik biz has gowy adam jemgyýetine peýdaly has gowy näme edip biler diýen gözlenen tariha seredip bir geljek gurmak üçin tariha göz aýlamalym kakdýan. Doğru. Yani tarih bir sebäpden gitmeliler ya da bir mowzuk bilen gitmeliler. Giň işleýän seretmeli biz tarihimize. Ýaňy düşünýäli saglyk hakyny ya da başga da mysal üçin beýik şahyrymyz Maltumul Pragynyň bize beren öwüt nesihatlary, ondan soň şol döwürde ýaşan ilki bilen kynçylyklaryny aýdyp berýär, öz şyýrlaryny, goşgularyny bir tarapdan bize öwüt nesihatam berýär. Hem birazam öňden görüjülük ukuýba diýen ýaly, hani şu wagtda bolup geçjek zatlary hem bize aýan etýär. Bir misalyň barmy ka? Mawtumuludan. Maltumuluň şu şygyny okap bereň men sana. Mhm. Janyňa kastetme, dut keşimi özüň. Haýypdyr janyňa, çilim çekmegil. Pendim bu, roza tut, okunamazyň. Haýypdyr janyňa, çilim çekmegil. Çilimden ýylanlar düşer boýnuňa. Agzyň açyp, haşlap girer goýnuňa. Her zaman zeherin salar iňiňe. Haýypdyr janyňa, çilim çekmegil. Bärde esasy näme diýjek bolduk? Bärde Maltumul Praga bize öwüt nesihat berýär.
şu çilimin nälik erwetdiğini diye çilimi yılana menzetdi aslında. Yılan yal boynuna dolanır diye ağzından tüssüsü çilimin tüssü çıkyanlar, duman çıkyanlar. Şonu Hawa. Ağzın açıp haşlap girer goynuna diye. Yani tüssüsünün zehir olup boynundan girýänini düşünürjek bolýar bize. Her zaman zehirin salar iňine diye. Ve hemme bedenimize şoň zehirinin ýaýra ýandygyny, yani hayıptır diye, janyňa diye kastetmedi. Bärde Bize tarih bilen baglanyşymyz barmy? tarih bilen elbette bağlanşymyz var. Biz bunu öwrenýäs ve el alýas, nälik dimeýsledi her hilek, yani nemelerini, mowzuklaryny el alýasa, Düşündüm, maltymokra bärden öwüt nehihat ýüze çykaryp bilýäs özümizde. kısa geskaças şanýaly. Dogry. Gatgoý başga meselem nämeler aýdyp bilersiz? Başka nälik zat aýdyp bilersiz? Bizim profesör molumuz var. Ol bize aýtja, tarihini bilmeyen, yani geçmişini bilmeyen geleceğini bilmez diýip bir söz aýtjady. O bir köpçülükleýin bilýän içilsynç gurrunmy dolany. Nawa. Dogry. İşte tarihi birazcık köwüslendirmek üçin. Aslında tarih gyzykly. Yani bunu has giňişle içine girip okusaň zadesen gowar Tarih köpçülükleýin serestek içilsynç aslında. Ýöne hüwesiň var bolsa ony nähili bir içine giren soň hüwese var adam Hawa. çık bilen o içinden. Mysal üçin İçine girdikçe giresi gelýär. Mysal üçin siyasat mowzuny ya-da başgadyr matematika mowzuny el alsak, aýdışmýar, hel aýdışmýar. Dinler tarihi wa diýä, medeniýetler tarihi, Ödürisler. ykdysady tarihi. Hawa, bu zatlar bizim geçmişimizde bolup geçen zatlar. Hemmesi şonu häzirki wagtda tarihçilerimiz has gowy ele alıp bunu nähile derejede geleceğe hasam uledip geleceğe tarap yol açıp bileriz, hasam nähile ulu işlere getirip bileriz diýip el alınan bir tarih. Hawa. Men bir söz belläp alypdyrym bärde. Karl Marx'ın sözü. Tarihte ilkinci yedek bolan drama diye, ikinci yedek gaýtalansa diye komediýa bolar diye. Hawa, doğru aýtýan. Tarih Tarihte ilkinci yedek bolan drama, mesela bir erwet waka bolup geçdi, şo erwet waka ikinci yedek gaýtalansa şol komediýa bolar diye. Yani şol gaýtalanmagylyk üçin tarih öwrenmek möhüm. Doğru. Tarih hem her wagt gaýtalanmaz. Gaýtalanýan zat däldir. Doğru aýtýan. Sen aýdyşynýaly, eger gaýtalansa komediýa bolar. Karl Marx aýdypdyr. Doğru aýdypdyr. Şu wagt birazjyk geplemekde kynçylyk çekýän. Yani yok. Umuman tarih gurulmuşluklarımızda şu gepleşmemizde devam ederiz, doğru değil mi? Her hili mowzuklary ele alarız. Doğru. Gelecekde. Doğru. Biz şu an ilk ölen dünya tarihi näme üçin okuýas, näme üçin öwrenýäs, şu arada gepleşik etmek isledik. Ýöne beýleki sapaklamazda nesip bolsa Oğuzhan tarihine, Selçuklu tarihine, ondan sonra Osmanlı tarihine geçişimizi düşünürüz. Bolýar. Onu nesip bolsa inniki 8 FM podcastlarymyzda Mehriban bilen tarih barada gürleşmäge dowam ederiz. Bärde tamamlaýalmy? Bolýar, döwran tamamlaly.
hemekşä sag bolsun dileýäs, sag bolsun aýdýas, gowy durmuş dileýäs. Sag bolun. Sag olun.